Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde Salam Doğan adlı gepleşigimiz. Programmamyzyň şu günkü sanyny köpaýarlyk meselesine gönükdirýäris. Köpaýarlyk Türkmenistanyň kanunlaryna ters gelýän emma durmuşda köp duş gelýän ýagdaý öwrüldi. Bu erkek adamyň bir wagtda birnäçe aýally bolmagy, ýagny biri bilen resmi nikahda bolup, başgasy ýa-da birnäçesi bilen ýaşaşmagy, çagaly bolmagy türkmen jemgyýetinde adaty bir ýagdaý ýaly kabul edilýär we bu ýagdaý gitdigiçe ýaýbanlanýar. Muňa näme sebäp bolýar? Rubrikamyzyň şu günkü sanyny köpaýarlyk bilen bagly ýagdaýyň Türkmenistanda gaýratynlyklarına, bu ýagdaýyň gelip çykyşyna, ýaýramagynyň sebäplerine we adamlaryň durmuşyna maşgala gatnaşyklaryna, çagalaryň geljegine ýetirýän täsirlerine sin ederiz. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Hemişeki mihmanymyz Progress fondunyň we saglyk programmasynyň esaslandyrjysy Aynawat Ýaýlymowa. Salam Aynawat. Salam Gözel. Gepleşigimiziň birinji böleginde Türkmenistanda we umuman Merkezi Aziýada köpaýarlygyň ýaýramagy we onuň sebäpleri barada gurrun etdik. Indi gelin munyň täsirlerine, jemgyýetdäki garaýyşlara we tendensiýalara sin edelim. Türkmen jemgyýetinde käbirler denanlaryň adatça köpligine we erkek adamlaryň az bolmagyna salgylanyp, köpaýarlyga maşgala gurmak üçin çykalga hökmünde seredýärler. Şeýle pikirleri Azatlyk Radiosu bilen gürleşen Türkmenistanly denanlaryň özleri öňe sürýärler. Gelin şörde habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanly käbir gelin gyzlaryň pikirlerini diňläli. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklar agyr durmuş köp gyzlary we dulgalan gelinleri biriniň ikinji ýa-da üçünji aýaly bolmaga mejbur edýär. Türkmenistanda aýal gyzlaryň sany taýdan erkeklerden köpdügi göze iýilýär. Şu sebäpden hem türkmen gyzlarynyň arasynda 30-35 ýaşa çenli durmuşa çykyp bilmän, soň özlerinden birnäçe ýaş uly erkeklere ikinji ýa-da üçünji aýal bolmaga razy bolýanlar bar. Muňa türkmençilikdäki bolgusyz gepler, ýagny adamlar näme diýer diýen düşünjeler hem sebäp bolýar. 40 ýaşyna yetmänkä senin bir çağı bolsa-da dogmaly diýen düşünjeler köp öňe sürülýär. Şonuň üçin hem biriniň ikinji aýaly bolsa-da çağı dogmaly diýen pikire eýerýän aýallar az däl. Kä halatlarda çağa dogrup bilmeýän aýallar özlerine gündeş edinmäge razy bolýarlar we öz ýoldaşlaryna başga aýal edinmäge razylyk berýärler ýa-da razy bolmagy mejbur edilýärler diýip Azatlyk bilen gürleşen ýene bir Türkmenistanly aýal maşgala gurrun berdi. Aynawat ine şeýle çemeleşme nähili etat var. Bu denanlar hem jemgyýet üçin nähili töwekkülçilikleri döredýär. Şu wagt Türkmenistan güýçli depopulýasiýa ilatyň azalmagy tolkuny başdan geçirýär. Şu wagt resmi ilat ýazyna görä zenanlaryň we erkekliň sany deňrek. İkisi migrasiýa çykýan, durmuş ýaýlyklara laýyk gelýän sanlar jemgyýetde berilenok. Ina migrasiýanyň netijesinde dargaýan maşgalalar bar, dulgalan aýallar, aýlyşan aýallar bar. Şeýle toparlar üçin bu çykaly ýaly görünýär. Bu bolsa jemgyýetimizi ütgeýän trendler barada habar berýär, gymmatlyklaryň ütgeýänliginden habar berýär. Şeýle ýagdaýda bu garyp guruply däl erkek adamlara ýarama täsir edýär. Esasan ýaş ölenmek isleýän adamlara. Olar üçin maşgala gurmak, gelin tapmak bazary daralýar. Netijede nämesin edýär? Nähili ýagdaýsyn edýär? Baý adamda 2-3 aýaly bolup bilýär, garyp bolan galyna zordan pul tapýar. Şeýle ýagdaý erkek adamlaryň arasynda her hili fiziki, emosional agresiýa esas bolup bilýär. Köp aýalygy goldamak we ony saýlap almak barada edilende şeýle ýollary saýlayan adamyň psihologiýasy nukta nazaryndan bu nämeden habar berýär? Bu bir doly öwrenilmedik mesele. Merkezi Aziýada hatym Türkmenistanda anyk bir häsiýetlendirme ýok. Meselem köp aýaly bolmaýan dini uýan adamlar bar ýa-da hiç bir dini uymayan köp aýaly bolýan adamlar hem bar. Adamyň psihologiýasyna uly derejede sosial, syýasy, ykdysady şertler täsir edýär. İnsan şaşyrmly bolýar. Adamlar köp aýallykda öz baltyny gözleýär. Şeýle adamlar bar, ýöne ol gözlegde pida bolup eksploatasiýa sebäbi bolup bilýär. Sebäp köp aýallyk din gatnaşyklar diýer. Aynawat siz ykdysady sosial problemalary, deňsizligi, gurply we garyp adamlaryň mümkinçiliklerini hem ýagdaýlaryny agzak geçdiňiz. Türkmenistandaky habarçylarymyzyň berýän maglumatlarynda hem ilkinji nowatda meseleniň ykdysady tarapy agzalýar. Galy bersede muňa denanlar üçin maddi mümkinçilik nukta nazaryndan seredilýär. Gelin ýene-de Türkmenistanlylaryň Azatlyk Radiosu bilen paýlaşan pikirlerini diňläli.
Gyz oku gutoran badyna uly ýaşly adamyň 3-nji, 4-nji aýaly bolup barýary. Gurpla adamsa oňa magazin ýa-da salon açyp berýär. Köp aýally maskalaryň çagsy barlary başardygyndan özlerine jaý aldyrýarlar, aňyrlaryna pul toplaýarlar. Strahowka hökmünde. Sebäbi dini nikah aýallara we çaglara gorag we kipillilik bermeýär. 2-nji, 3-nji aýallar sol ýaşaýan adamsy bilen ýaşaýan döwründe maddi ýagdaýyny üpçün etmäge çalyşýarlar. Bu Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary bilen gürleşen türkmenistanlylaryň pikiri. Şu ýerde köp aýallyk problemasyna ýurtdaky umumy ýagdaýyň kontekstinde seredilse, kim bolmaz türkmen häkimetleri ýurtdaky sosial ykdysady problemalaryň ençemesini açyk agzamaýarlar. Problemalaryň resmi derejede boyun alınmazlygy ýagdaýyň yaramazlaşmagyna getirýär. Ilatyň zähmet migrasiýasy bir tarapdan ilatyň ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryny görkezýär. Başga bir tarapdan köp aýallyk ýaly ýagdaýlara hem öz täsirini ýetirýär. Bu ýerde türkmenistanlylaryň paýlaşan pikirini diňläli. Dasary ýurda islemäge gidip maskalasyny bärde goýup gidýänleriň arasynda bir näçe wagtdan soň isleýän ýerinde ýene özlerine ikinji maskala edinýänler bar. Ýene bir ýagdaý maskaladan biri uly berge girýär, prosent alýar ýa-da bankdan pul alyp is gözleginde dasary ýurda çykýar we soň is tapyp bilmän ýa-da nese we durly kynçylyklara uçrap maskalasyna pul ugratmaýar. Dip Aşgabatda habarçymyz işçi migrantlaryň ýyzynda galan maşgalalaryň öz iýmetine agyz suwuna pul tapman bu ýagdaýyň bergide galan aýaly iş ýa-da başga bir çykalgalary gözlemäge iterýänligini belliýär. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, siz Salam Doğan atly gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Biz bugün köp aýallyk temasyny gozgaýarys. Hemişeki mehmanymyz Saglyk programasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa. Käbir denandyr 2-nji, 3-nji aýal bolmakdan kanagatlydygyny aýdýarlar. Beýlekler hala masalarda çydap ýaşamaga kaýyl bolýandygyny gurrun berýärler. Maşgala düşünjesi nukta nazaryndan seretsek köp aýallyk modelinde kadaly maşgala gatnaşyklaryny gurmak mümkinmi? Bu soru kadaly maşgala gatnaşyklary düşünjesi üýtgeýär Türkmenistandan. Bu arada açyk aýdylmasa da durly garaýşlar bar. Kadaly maşgala gatnaşyklary näme? Näme hili bolmaly? Agyr ykdysady ýagdaý adamlaryň gymmatlyklaryna, agyr ykdysady, sosial ýagdaý adamlaryň gymmatlyklaryna näme hili täsir edýär? Köp aýallyk tarihde bolupdyr. Köp aýallyk modelini ulanýan ýurtlar bar. Söz azaty bar. Jemgyýetde bu arada açyk söhbetler edilýän. Ýapyk Türkmenistanda muňa dymyşlyk bilen ruhsat berilýär. Bolanok diýilenok. Aýal gyýlar, erkekler muňa göz ýumýarlar. Diýmek gelecekde şeýle gatnaşyklar hasem güýçlenir, kadalaşar. Türkmenistanyň aýal gyýlary üçin köp aýallyk kadalaşdyrylan alternatiwa öwrülmeginiň ähtimalligi ýokarlanýar. Şeýle ýagdaý döreýär. Şoň üçin biz şol kyn düşünmek, şol kadaly maşgala gatnaşyklar nähili transformasiýany geçýär. Any Türkmenistan hökümet şunu kabul etmese-de, gürrüň etmese-de elbette bu zatlar üýtgäp durýar. Aýnawat şu ýerde ýene de belläp geçsek köp aýallygyň şeýle derejede ýaýramagyna garamazdan ol kanuna ters gelýän ýagdaý. Ünsi çekýän mesele häkimetler köp aýallygy görmezlik atalýar we şeýlelikde oňa garşy resmi taýdan çäre hem göze ilmeýär. Türkmenistandaky habarçylar ýurtda köp aýallyk resmi taýdan bir kanun bolsa-da onuň häkimetler üçin sir däldigini, sebäbi ýöneki raýatlaryň köplenç birnäçe aýal eklemäge mümkinçiliginiň bolmaýanlygyny belläp geçýärler. Azatlyň habarçysy şeýle diýär. Köp aýaly adamlar kim diýilende olar ilkinji nowatda pully, täsirli adamlar, telekeçiler, hökümet isinde ulrak weziplerde isleýänler. Başlyk adamlaryň 2-nji, 3-nji maskalalary bar. Hormatly radio dinleýijiler, siz Salam Doğan atly gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Biz köp aýallyk meselesi, onuň ýaýramagynyň sebäpleri, täsirler, jemgyýetdäki garaýşlar we tendensiýalar barada söhbet edýäris. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Hemişeki mehmanymyz Saglyk programasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa. Köp aýaly maşgalada dogulmak we öňe ösmek çagalara nähili täsir ýetirýär. Adaty maşgalalardaky çagalar bilen deňeşdirsek. Bu
mesele var da Afrikan yurtlarına yakın ünlü geçirilen barlıklar var. Howa şeýle gatnaşyklar şagalaryň aýallaryň psihikisyna yarama täsir edýän dürli psihik bozulmalara sebäp bolup bilýär, depressiýa sebäp bolup bilýär. Ine türkmen men bir zat bilýäsem hele gözel şu ýerde türkmen maşgalatyna kakalaryň roli şaga terbiýesine çäkli bolmagyna galýar. Howa illi sany daşary ýurtda okap gelen aşgabat şagatyny gezdirýän kakalar vardır. Ýöne bu kady däl. Maňa şeýle düşünüş berýänler var. Bizde de ütgöýe ýa aşgabatda şagalaryny gezdirýän kakalarymyz bar. Bu ilgitli guha var. Bu kat degenirji men begenler bu ýagdaý ýöne gezdirmek hem gowy bolsa ol ýeterlikde. UNICEF-iň sanyna görä türkmen sanly kakalaryň 10 götürmi, diňe 10 götürmi 1-3 ýaşly şagalary bilen manyly wagt geçirýärler. Ile bir zat öwrenip kitap okap, indi şu ýagdaý köp aýalyň kontekstine seretsek şagalaryň durmuşy göýgüni bolýar. Aýnawat bu ýagdaýyň töwekkülçilikleri barada aýdylanda dini nikah gıymak elbetde çağalaryň we aýallaryň hukugyny goramayar. Hatda kanuny ýazgy bilen gurulan maşgalalar aýrylşanda da aliment alyp bilmän kösenýänler köp dini nikah bolsa näme edip bilsin diýip habarçymyz belliyar. Köp aýallyk çağalary dürli kynçylyklary döredýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy şeýle gurrun berdi. Çağalaryň durmuşy agyr. Meniň bir tans dostum bar. Ol birinji ýalyny söýmän alanlygyny bahane edip, iki çağal aýalynyň üstüne ýaş gyýda öýlenni. Birinji ýalynyň we çağalarynyň halynyň habar almaýar. Wagt tapsa aýda bir sapar habarlaşýar. Şol iki çağasy dädesi gelip pul ýa-da adyk getirmese az oturýarlar. Çağalar 5 we 9 ýaşly. Aýal hem öz garyndaşlaryndan bolan üçin ojagyny saklap otur. Kanun nikahı var. Aýrylyşyp bilenok. Erkek kädir öz ene atasından gorkup aýrylşmakdan saklanýar. Emma ene atasy gartaşan adamlar. Olar dünýäsini täzeläýse geliniň we iki çaganyň köçe kowuljagy anyk diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda kanunlarda köp aýallyga ýol berilmese-de, köp bölmegine häkimetler tarapyndan açyk reaksiýa görkezilmeýär. Beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynda bu problema diskussiýa edilýär. Meselem Kyrgyzstanda ony kanunlaşdyrmak öňçe ençimel bäri parlamentde gyzgalandy çekeleşikler hem gidýär. Türkmenistanyň dymmagy nämeden habar berýär we bu uzak möhletli perspektivada nähili netijelere getirip biler. Köp aýallyk meselesi öz-özüne ýok bolup gitmez. Durmuşda işlemeýän kanun saklap, gadagançylyk ýerilmek netije beren ok. Şu wagt hökümetiň ne pozisiýasy, ne de strategiýasy bar. Bu tejribeni Sowet döwründe hem düýünden ýok edip bilmediler. Alimlaryň bellemegine görä Merkezi Aziýa jemgyýetlerinde şu wagt güýçli arabizatsiýa trendining bardygyny belleýärler. Türkmenistan Arap ýurtlary bilen sewda media gatnaşyklaryny güýçlendirýär. Hökümetiň aşa konservativ gender syýasaty muňa hem mysal. Seredin eger men şu saatlar barada pikirlenimde seredin sen Sowet döwründe dowulan gyýdyň biriniň ikincisi bolmak ähtimallygy ujypsy bolan bolsa, şu wagt sen şu döwür sen inata bolup şeýle ýagdaýyň birnäçe gerek artanlygyny göz ýetirmeli. Nähili şertlerde aýalylarymyz sen doğunun uyan, men birinin ikincisi olsam hem bolorlay diýen karara gelýärden sonra jogap gözlemeli jemgyýet bolup. Hökümetiň dymmagy jemgyýetde diňe bu mesele bolunşydymlygy artdyrýar. Garaşylmadyk netijelere getirip biler. Kakasyz öňüne gösen, kaka terbiýesini almadyk çağalar, agyr depressiýa uçuran eneler, öz janyna kast edýän aýallar, ýetginjekler. Umumy trenda seresek, aýal bolmak Türkmenistanyny görüş wagt. Maşgaladaky gorusuzlyk, zorluk, aborta bolan şäklendirmeler, kynlaşdyrylan aýrylşma prosesi, şolaryň ählisi uzak möhletde aýal gyýlaryň orny, ähmiýeti has hem pete gaçar diýip şaklap bolýar. Oýlanşykly reformalary ilat grajdan jemgyýeti bilen maslahatlaşyp reformalary geçirmeli. Sosial gorowluk döwlet öz boşlaryny ýerine ýetirende aýal gyýlaryň kişi bir topory biriniň ikincisi bolmagyny isleýär. Şeýle zatlar arzu edýär. Şu wagt Türkmenistanda ýanalyň aldawy, zorlugy we taşlanyp gitmegine garşy gorowluk pes derejede. Bu zatlar barada onuň habarlygy ýaman pes derejede. Köp aýalygy doly aradan aýryp bolmaz. Ýöne onuň ýanly täsirini azaldyp bolar. Munyň üçin jemgýetimizde gyýdylar, şagalar öz hukuklary barada gytlanyp, öwrenip görüşmeli. Aýnawat beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun gözler. Hormatly radio dinleyijiler, siz Salam Doğan atly gepleşigimizi dinlediňiz. Ony Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp bardym. Biziň hemişeki mehmanymyz Progress fondunyň we saglyk programmasynyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa.
biz şuň köp aýallyk temasyny gozgadyk.